Kulif barmy? Ben. Boşluk oğluňyz bolle. Ýaşy dynja bolsun. Näme didiler? Oğlum bolmy? Mollayf Kulif barmy? Berdi. Boşluk siziň hem gyýdyňyz bolle. Näme? Oğlum ne? Hanol iki oğlu bolan ýere-de borjakyp. Baba ele. Oğlum bir mi gelene? Bolya. Be. Bu dostan hem bolýaka. Ödüm begenen ok. Alada sulamy, gaýa sulamy. Men sorap göreli. Ağam selamun aleyküm. Ağam, näme? Oğlum oğlu demay? Begedile. Bir kili näme problem mamam, ha? Ya. Giydim mollita, begeden ağam men soňa. Sen näme begen o ağam? Ağam oğlum molly. Näpçi begen o? Ağam mesele var gerek, bir mesele var. Ağam bolmasa, men fikrimçe aram. Men fikrimçe, sen ön köp oğlunma. Yine inni gıyda qarastın, yine oğlun molly. Soňa gıynan ýaňam. Gıynanma ağam. Nesip bolsa bolar. Näme ağam? Allah berjek bolsa aňsat ağam. Aňsatçyk. Düşünýärmem. Ya da bergiň zadyň bam berişip bolýam. Bir içim dökam berdiň aý. Aýşy bergedir lay. Ben şutak 7-nji gerek gelýär. 7-nji gerek? 7 oğlum mı ağam? 7 oğlum mu? He? Ýöne bir ýerden perdeni öýüme alyp baramok. Men näme una etdim? Men ýamar 30 ýaşymda. Doglandan çağam. Şundan artık ýaşanok. Näme üçin beýle bolýak? Menem çağız diýeni. Ağam, kıynanmasan ağam. Men adım Sadiyan. Özüm Sadiyan oğlum. Şu at bara men yüreğim duýas. Men bilýän, sen oğlun ýaşar ağam. Ağam, sen men nomerim al. Oğuljoň ýaşaýa we 3 günden maňa jaňa dagam. Gün jaňa dagam maňa. Aýda. Belli, 863. 3 günden jaň barsa. Men oğlumun ýaşadary. Ýaşar ağam. Eger barmasa özüm üçin. Dost. Inni biz berdi. Men hapdahanada kay. Hova, oğlum öýe kelim dost. Men ejem kakam gelim hemmemiz bile. Biz berdi dost. Senem gel aşam dost. Begeden.